Salam edýärler, sagaman oturanmasaňyz her biriňizde jan saglyk, rızgal döwlet, bagtyýarlyk arzu edýär. Bizi bagtyýar zamanyda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işler mundan weýle rowajarsyn. Şeýle ýaxşy arzuwlar bilen maşgalalary bir taçaň daşyna jemleýän gepleşigimiziň ýene bir täze sanyna başlaýar. Aýdymsa sunuwaty, jadyl sunuwat. Aýdymsa sunuwatynyň kämilleşmegi, bagşçylyk ýoluny uly üns berilmegi, ýa bolmasa halipa şägirtlik ýoluny aýratyn sarpa bilen garalmagy netijesinde bu ugurdan kemale gelýän ýaş dehinler bar. Elbetde halipalarymyzyň çekýän zähmeti göze öňe tutulýar. Halipalarym biziň günlerimizde goýup giden aýdymdyr sazlary, biziň milli ýörelgelerimiz bilen alyp baran aýdymlary kämilleşip berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne has belentden ýanglanýar. Ýaş dehinleri kemale getirmekde halipalarymyz giýje güni zähmet çekýärler. Bizim gepleşigimizde halipalaryň birine mihmançylykda has takygy tanış edýäs. Maýa Kuliýewa ady Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagşçylyk kafedrasynyň mugallymy, Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri bagşy Recep Turdy Begenji. Recep Turdagan döwletli maşgalasyna bir mihmançylyga geldik. Döredüjülük toparmaz bilen Recep Turdaga biz sizi görenmede ören şat köp sag bolsun aýdýas mihmançylykda kabul edenler üçin. Recep Turdaga, mümkin bolsa maşgala agdalaryňyzy tanış etseňiz, ilk tanışlykdan başlaýaly. Men maşgalamda 3 oglum bilen 2 gyzym bar. Onuňda maşgalam Ejewil, olam Lukmançylyk bolnan. Onuň iň ulu oglum Didarjan we Türkmen Döwlet Medeniýet we Sunuwat Mekdebine muallim bolýar. Onuň Gurban berdi, ol Daňa Töreýew wadynaky ýürüýte taýçylyk mekdebinde muallim bolýar. Uly gyzym Owada mektepde başlanýy synp muallimy. Onuň körpe gyzymam maliýe işgäri. Oglumyň körpesi olam maliýe işgäri. Ol işleýär. Tölemä. Diýmek onu iki oğluňa siziň ýoluňyzy ýöredipdir-de. Ha. Sunuwat, medeniýet ugruna bilim berýän mekteplerde zähmet çekýän ekenler. Olar haýsy ogurdan? Olaryň bagşçylygy bolmy? Gurban berdi, üflenip we hakylyp çalynýan bölüminde gaboý tazuralynyň hüner berýär şähertlerine. Onuň Didarjan ılgıjak hüner boýunça, orkestr hüner boýunça ýene bagşçylygyň ýollaryny bilýär, olardan hem öwredýär. Şo ýol okujaýyna. Onu diýmek bir maşgala bolup üýşönüňizde, öz boşly maşgala bayramçylygyny belläniňizde bir kiçirak orkestr monna kemale gelýär-de. Ha, agtyklarymdan saz uğruna. Ondan kawat üýşüp erime prosadural alyp şoňary, ýa gaýtşyňary. Näçe çagtyňyz bar? 13 tane agtygym bar. Ne şu wagt agtyklarynyň ýarsynyň ýarsy öýdýän biziň aramyzda. Ha, men sizi tanış edeyim. Ene Nur Jahanjan Gurban berdiň gyzy. Ene men ejemiň atdakylany Akçaban bir Didarjanyň gyzy. Ana enesiniň aňarsyna oturan Läle Gurban berdiň gyzy. Onuň aňarsynaky Aýgül olam Didarjanyň gyzy. Ve Aynur olam Didarjanyň gyzy. Didarjanyň 4 gyzy bar. Gurban berdiň 2 gyzy bar, onuň körpe oglum bir ogly bar. Onuň gyzlamyň körpe gyzymyň 2 ogly bar, uly gyzymyň 3 gyzy bir ogly bar. Recep Turdaga bal süýji ballan baly süýji diýipdirler. Çağan hem edit görýärler ýöne agtyk ha süýji diýerler. Muna gowy bilýän bolmaly. Ay howa şular ýada geldiň şulary görýän ol ýada bolun aýerli, ondan sonra süýjiliginiň alamaty. Agtyklaryňyz bilen köp wagt geçirmegi görýäňizmi? İşden gelýän, ondan şular bilen bulary okudan alyp gelýän. Ondan
Ene şular bilen goşga öwrenýär, aýdym öwrenýär. Pikirlerini dinleýänsiňiz onu. O pikirlerini dinleýär. Onuň Bulan bardynyň niyeti bäşlik okamak. Ola bolaýmal zat. Bulan haýsynyň niýeti geljekde sadanna bolmak ýa bir bagşy bolmak. Bulan edil sadanna bagşy bolan diýana ýok, entek näme bolar? Gizjek däwir. Siz neçe ýaşlaryňyzda saz çalyp, umumyň aýdym başladyňyz? Men özüme höwetime çağalykdan men 4-nji we 5-nji sınıfdan höwetim döretden dutary elime 7-nji sınıfdan soň elime aldım dutary. Onuň halipamyz wady Durdumrat berdi diýip umyt bagşy diýip. Soň Gurbannazer Nurymov diýip Türkmenistanyň atgalynyň artysty. Gözüm düştü intizara gallı arkas ayna. Beni duşurdu Hudayım gallı arkas ayna. Bollu yürek para para ey gallı arkas aynam ho. Recep Durdu Begenjek bir däl, iki tane meşhur halipa bagşylardan akpata alan. Olaryň biri hä onu çağalykdan aýdym sada söýgi oýaran Ussat Durdumrat Berdiýew umyt bagşydyr. Ol tejen etrawynyň täze owasyny 1935-nji ýylda doglan. Umyt bagşynyň şöhraty tutuş Türkmenistana bellidir. Dinleýijiler onuň aýna hakynda riwayatyny hasa gowy gördüler. Özü ýok em bolsa, umyt bagşynyň aýdymlary ýyl ulsoň kalbyna ýaşaýar. Recep Durdu Begenjewiň halipalarynyň ikincisi Ussat Sadanna Türkmenistanyň atgadanan artisti Gurbannazer Nurymowdyr. Ol hem 1939-njy ýylda täze owasyna dogulup kemala gelen. Ol öz dogduk owasyna sungat mektebini açyp, onu yüzlerçe ýaş zekinlere ýadaman tälim öwretdi. Recep Durdu Begenjew atlaryny agzap geçen Ussat merhum halipalarymyzyň ýyzyny dowam etdirýär. Ol häzirki wagtda Maýa Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň halk saz gurallar kafedrasyna tejribeli mugallimlaryň hataryna. Ondan soň 76-njy ýylda bir Daňataragoz wadynaky ýörüýte taýsylyk mektebine okuw geldik. Haýsy urdan? Daňataragoz wadynaky ýörüýte taýsylyk mektebine men wakal urnuny oturdum. Ýöne esasy höwetim şo adam bagşçylykdy da. Ol näme ýaşlykdan eliňizde dutar alyp şo halipalaň ýanyna bolan üçinmi? Elbetde şo bolmagy mahmal ýöne wakala meni allalar sizin wakala gowy gelýär diýip allalar. Bagşçylygam gapdandan öýretdim, meni wakalyňam şu bagşçylyk sumosyny peýdali ýerleri bar eken. Sebäbi olam aýdym şo demal şo uglary bar. Sahnada nähil alyp barmak, olam molumlar öwredýärdiler de. Onuň maňa peýda etdi wakala. Şeýsin açylmagyna. Onuň birazjyk bir tapawut edýän ýeri bagşçylykda esas bokurduk sesler bolanýar. Wakala burun boşluğunun sesi koşulýardan şu tapawut barda. Onuň siz wakala aýdymlaryna ýerine ýetirýäňiz, biz köplenç halatda siz dutaryň ýanyna görýär. Soňky döwürde wakala aýdym aýdana 20 ýyl bolandyr. Ýani edil aýtmaly diýseler aýtylmagy ahmalla taýýarlyk görülýär. Sebäbi ýaş döwrümizde aýdýardyk. Onuň Recep Durda şu sungatda onu da aýdym saz sungatyny öz ýoluny tapmaly ýalar. Ol hukman bolmaly. Şu öz üstünde köpürek işler berdiň sen ýeki Durdumrat Alipadan öwrenýän ol ýeki oň bilen oňokda. Sen Uradylly Halipaň aýdymlaryna, Saha Halipaň aýdymlaryna, Mäne gara Halipaň aýdymlaryna, ýene Anewirdatdanyň aýdymlaryny öwrenýän öz okwalymda men özüm bagşçylyk görüp taýlap alym. Sebäbi men çağalykdanam bagşçylyga höwet edýärdim. Sebäbi men daýy urumda bagşçylyk we ondan şu
metel idarlaya da bagysy. Olar akan ýerinden akarma şarık diýil. Onun men şo daýy urumşa durdum rahat berdi. Umyt baş onun şoň aýdymlaryny öwrenip Var yoktur sağda sorla boye nira varayla ayna minni durdum rahat burdum berýärdi şol orada elli ikimizin ýolumuz başga da bolsa elimiz deňdir diýýärdi. Sebäbi ikimizin halypamyz bir diýärdi. Eger şonu halypaň bir bolanda eliň deň diýilýärmi? Yok, ol elinin yitiligini diýip ya. Yolum ayran bolsa ikimiz elimiz deň diýär. Onuň Recep Turdaga käme hal bir üýşlerini üýşmenilde ýa bolmasa aýdym saat bölümini işgärlerini görüňde aýdylýa plany gowaý diýär. Howada ol bir halypa gören niýeler. Şol hükman suratda aýdylýa diýmek halypa gören adamyň zihini dähmeti ütgeşik tapawutlanyp durýan bolmaly. Sebäbi wa on halypa görmese onun doğru yolun yürüyen bağışan bolanok, doğru yolun yürüyen sunut işgärem bolanok, ol hükman kemikän bolýardy. Halypa bir sana yol görkezse, sen şoň bilen rak gidýän, seni ýalňyşdyrana. Öz başdak öwrenseň, hükman ýalňyşlyk sözüňde de gidýär, eliňde de gidýär, onu soň düzetjek bolsaň har kyn iş. Onu şo ýaşlykdan halypa gol berip baştan şoňa ýykylsaň, ol seni ýalňyş ýola göýberme. Sen şoň diýeni bile bolýan, sen ýalňyşy bilmeň. Sebäbi ýalňyşan ýerinde halypa gaptalyndan sen düzeltip durýardy. Şoň üçin onuň halypadan öwrenen halypalyga ýetişýär. Hawa. Sın usatlary kun otosar paňa sawul arkada Türsegna gallyrdyň sın usatlary kun otosar paňa sawul Recep Turda siz nerede ösüp kemala geldiňiz? Oglanyňyz nerede geçdi? Men oglanyňym tejen etrawynyň Türkmenistan daýan birleşiginde men dowuldum. Onuň soň goňşa we agalyň obasyna göçüp geldik. Onuň şo taýdanyň men aýdym zada höwüsüm has artyp başlatdy. O da mektepde gurnoklar bardy, olara gatnaýardyk. Ne daýyň ýegene bolan kömegi ýetipdir de sebäbi öz daýylaryňyza meňdäsiňiz gelipdir. Umyt bagşy diýip ýa-ni adyny agdak geçdiňizde şoň ýerine ýetiren bir näçe aýdym taýlaryny ýerine ýetirýän häzir hem öwrenýän diňizde. Elbetde kämilligiň çägi ýok. Näçe kämilleşden kämilleşi bermeli. Aýnalar barada da bir adyan bir sözüňizde agdak geçdiňiz. Aýnalar aýdymy durşuna bir eser desan niwaýdy bilýärse, köp adamlar diňleýär. Aýnalar diýende ýem halypalaň ýerine ýetiren aýdymlar ýaňlanyp durýar şolaň aňyna. Onuň diýjek bolarym häzir şol aýdymlary işlänigizde. Näil jogapkärçilik duýýaňyz? O jogapkärçilik gaty uly duýulýar. Sebäbi aýna riwayaty odal bolup geçen diýip aýdýarlarda. 1966-njy ýyllarda Baba Japarow diýip bir ýazgy bar eken, şahyr bar eken, şol ýazypdy ilki. Soňra durdum rahat berdi, soň riwayatlaryny şol adamlardan eşitip ol giňişleýin destan görnüşinde ýazýardy. Aýdymyň sazyna özleretýär.
Peline veripmen pazım. Ay birisi sultanım birisi tecime uğrattım ben ahal bilen ayna Aynı sazının esasında da yankı aynı rivayeti olur. Ulu destan hal olup gitti de şu var. Durdumrat berdi film edeni işleri. Onun bilem näme halipadan öwrenilmedi, şähertlenmedi, öwretmek olaram gelecekde yeni şähertlerini öwretse näme dowam bolýar diýilýän bolýar. Aydym saz diýilýän umuman haýsy bir hünärem bolsa şol öz nesli idarlayan ekenler. Yola çıkma dostum kimligin bilmez, suğa girmez, suğun çıkmağın bilmez. Yan gelenin bilmez, közlerinde çınımni sözlüğün bana. Recep Durdu Begenjew 1994-nji ýylda geçirilen Ýanglan diýarym telewäsleşiginiň hem ýeňijesidir. Her bir bagşyda bolşy ýaly Recep Durdu'nun aydan aydımları onun vehinli bağışı hükümüne halkın arasında ıkrar edilmegine sebep boldy. Üstünlük öz özünden gelmeýär. Ol giýje günni gözlegde bolmagy, irginsiz azap çekmegi, dutary elinden düşürmeýän türgönleşmegi talap edýär. Şeýle owazly zähmet öz miwesini de içilýär. Recep Durdu Begenjew tejen etrawynyň Ağalan Dayhan birleşiginiň Sungat mektebiniň ýolbaşçysy bolup işlän döwürleri, körpelerden düzülen halksaz gurallar ansamblyna hem çeper ýolbaşçylyk edýärdi. Ansamblyň düzümine Recep Durdu'nyň perdentleri hem bardy. Şeýdip Recep Durdu aganyň perdentleri körpelerden düzülen halksaz gurallar ansamblyna gatnap, topordaky beýleki çağalar bilen bilelikde qaqalaryndan tälim alyp başlaýarlar. Yaş zehinlerden düzülen ansambl Türkmenistanyň içinde adygy guraýar. Bu topor bir näçe gedek döwlet syýlaglarynyň eýeti we garaşdyrlygyň merjen däneleriniň ýeňjileri bolýar. Ansamblyň zehinli aýdymçy sazanalary, merdany gallaçylary, ak altyn ussatlary, janypkeş mallarlary hem işe hyzmat edip olaryň hoşallygyny aldylar. Vehinli çağalardan düzülen ansamblaki ýaşlar Recep Durdu'dan tälim alyp, olaryň aglabasy dutar senedini kesip gär edinip halipalaryň ýoluny dowam etdirýärler. Goşa Çynaryň çyn şägirdi Recep Durdu Begenjew häzirki wagtda Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň halksaz gurallar kafedrasynyň muallimi bolmak bilen halipalarynyň teşnelik bilen öwrenenlerini goňjaňlyk bilen öz okuwçylaryny öwretmäge ak ýürekden ýapyşýar. Recep Durdu halipa şägirtlerine uzagyndan gowanmak meýesser etsin. Halipadan öwrenen sunugat adamyň özüm geljekde halipa bolup ýetişýärdi. Sebäbi näme? Şu wagtsyz Maýakuly Ýabadan Türkmen Milli Konserwatoriýasyny bilim berýäňiz. Özüm öz saýlap bolan ugrunuz boýunça bilim berýäňiz. Edil siziň ýoluňyzda şägirtleriňiz, ýagny ogullaryňyz olaram dowam etdirýärler. Bul men oğullam ara şu çağalyktan eýem dil çykal bermeň ýanymda diýen ýalar. Öýde de şu dutar işe baranda da ýene şu dutar bolansyň bular şol senedi saýladylar da özleri. Bular şu wagt sen kemiňe maýdýarlar. Şol eýem halipadan şägirt oldurmasa käriter diýilen gurrun barda. Şol halipada ýerinden ýetdirmejek bolup olam kämilleşik gidip otyr. Şägirtlerim halipaň ýerinden ýetjek bolup bularam kämilleşik gidip otyr. Halipalyga ýetşen halipalar bilen töwketdeş bolanmyda ideýalarda eýem şolar köpüsi çağalykdan şo ugry howes edýän ekenler. Onuň bir halipalyň biri oňa bir dutaryň tapyndy işledýän ekenlerde. Onuň sizde de şeýle bolmy? Siziň hem ykbalyňyzda ýa bolmasa siz häzir agtyklarynızda şeýle usuly ullanýaňyzmy? Ben edil özüme dutaryň tapyndy işläp görmedim çağalykda. Başgalarynda gyýylamam, ogullamam, agtyklamam, hemme de şu dutar işläp ullanan nabular. Onuň bu taýdan ýanyndan hiç bir perwa geçen aklymda. Çağı üçün çeken jepan,
Aladalaryň barysy çağa söýgüň bar ýerini unudylar. Bularyň ählisi enata lezzet berýär. Hawa. Ata terbiyesi ogly da, gyza da gerek. Recep Durdy halipa çağalaryny ekledi, taklady, edepli terbiyeli, elleri hünärli öýle işikletdi. Ol ýyllar boýy çeken zähmetiniň miýwesini diňe çağalaryndan däl, söýüp taýlap alan kärininden gördü. Ol arkadagymyzyň tagallasy bilen berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne hormatly adyň eýesi, sungaty sarpalanýan halipalaryň biri. Saçan beyik münberdin Vurup verdin sunut köşkün mermerdin Büyük zamana sağol arkada Kaydıp verdin tutar bilen kızağın Sunut söylüğüne sağol arkada Büyük zamana sağol arkada Aslında sazyň, aýratynam dutaryň güýji juda güýçli hasaplanylýar. Onda da türkmençilikde eslenlik bir gaýgydan, gamgydan taplanyp bilýär adam haçan sazyň sesini eşitende, ýa bolmasa dutaryň sesini eşitende rahatlanyrjy güýj alýar adam. Lukmançylyk orundan seredende aýdymsa sunutynyň adam bedenine edýän täsiri ütköşük bolýar. Ütköşük bolýar, gaty dogry diýär. Sebäbi şu dutar diýilen zadyň gowady ol adamy rahatlandyrýar, ruhuny göterýär. Ol ata-babalarymyzdan ýöretip gelýär şu käbir çağa gyzamyk çykaryp bir kynçylyk bilen çykarýar bolşon saz diňletýärler bolýan. Şol ýem derrek öýrýär. Şol sagyň saglyga edýän täsiri. Şu dutary köpürak diňleýän çağaň edep terbiyeden ütköşük bolýar. Gahrman arkadamyz halipa şäherlik ýoluna giň ýol açyp berdi. Gahrman arkadamyzyň bize peşkeş beren kitaplary bar. Ne ýyly döwletgeler bolsa, paragatçylyk sady, dostluk, doganlyk sady. Bu eýam adyndan hem belli de ýyly döwletgeler bolsa, bagyşy bilen odan geler diýdi. Sebäbi bagyşy diýilýän zat ilmde ama toýa bar ya. Onun toyun bolan ýerine de döwletliň alamaty duýulýar. Onuň ýa-ni paragatçylyk sady, dost, doganlyk sady diýilýän kitabyna şükür bagşyny şol öz sady bilen başga ýurtda, goňşy ýurtda özüm milletten başga bolýar dutaryň owady bilen şol gulam bagşyny ýeňe da agasyny alyp gaýdýar. Ýöne şo taýda şol başga döwletiň adamlarynyň şu türkmen sadyna düşünşiniň ütköşükdigini şoňa suwud edip gaýdýar da şükür bagşy. Ya iki tünör birin hay Göyler boynumdan yüreğimde tavrına yeter kulboy Aşık vermezken yerenler tutay Aşık bulunmak şunu unuttu Şu wagt biz çağalary öwretdik, soňra ýetginjekleri öwredýär. Şuňal öwredip bersolen şol çağalykdan başlanan höwes her bir çağada şol 4-nji 5-nji synpdaka aýdymsada bolan höwes oýanýar. Şo oýanyny başgaly enata tarapyndan azyk goltdy berek bolýar şoň. Mysal üçin dutar alyp bermelimi, ýa şol ugra azyk dil kömegini bermelimi? Gara şoň enata tarapyndan goltdy berek bolýar.
Hakykatdan Recep Turda men şu wagt pikirlenip görýän, oýlanyp görýän bolyn, bizim durmuşymyzda döwrüň ösmegi bilen adamlaryň gowy durmuşa bolan ymtylşam bolýar, täzetçilik gözleýär adamlar hemişe. Ne ýogsam döwre bap aýdym sazlaram ýüze çykyp durda. Bir näçe kämil eserler ýüze çykýar. Ýöne şonu da bizim milliligimiz unutulanyk. Ýaşlaryň içinde de dutar saz guralyna gyzyklanýanlar kän, juda kän bize köp gabat gelýärler. Türkmen sazy, dutar sazy diýilýän türkmeniň ganyna bar. Türkmen sazyny çalp bilen her bir çağa, her bir adam ýetginjek estrada aýdymlary üçin ol kynçylyk çekmeýär. Gahman arkadaşymyz ýurdumyzyň hemme ulgamyny gaty bek ünsürýär. Hawa biziň her birimiz ul alada bilen gurşalyp alynykda. Häzirki wagtda siziň ýoluňyzda şu ogullaryňyz dowam etdirýär diýdiňiz. Olaň içinde vokal ornýar bolmasa şu aýdym aýtmaklyk höwes bolmadymy? Yo, bular aýdyma aýdýarlar, wokallarna aýdýarlar. Ýene gapdalynan toran sazyr urlarynam. Onum çalýarlar. Ulogluňyz gyjak çalýan eken, elbetde şu dutar saz guralynyň gapdalyny gyjakda da asla bir aýdym sazlar gözegine de getirip bolanok. Çağa kaq, şol çağalara höwes döretmek üçin bir topar sazlar aldyk. Onuň şu ansambla goşulmak üçin sen skripka çalmalydyň, şu çağa derri öwrenýär. Şu ansambla goşuljak bolup. Sen uç çalmalydyň, oňa da goşulýar derri. Şol alýadanyň çağa diýilýän höwesi ýygynsizlik olary ýadadan ak. Şol gaýtym öwrense şonu lezzet alýar. Onda ulogluňyz bilen söhbetdeş bolaýaly, näçe saz guraly erkede bilýär? Başdyna. Gyjakdan başga haýsy saz gurallaryny erkede bilýäňiz? Biz ilk başta dutardan başladık. Dutarın ince telsimlerini ilkinci halifam Kakam. Hem Kakam'ın halifesi Qurban-Nazar Nurimov diýip bir halifamız vardı, Türkmen sanat artisti. Ol halifamyň hem dutar çalanyny ussat, hem gyjak çalanyny ussat, hem aýdyma aýdýardy halifamyz özü. Ondan şu Qurban-Nazar halifam gyjak çalyş usuly maňa has ýakyn boldy danym. Şu dutaryň daşyndan hem dutary hem gyjak hünerini öwrenip Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyna Daňatar Öwetwadyna ýörüti sazçylyk mektebine gyjak hüneri boýunça okuw ýerdim. Ezber sazanalar Didar, Gurbanberdi, Begenjewlaryň ömrü, akbaly, durmuşy, asal tutuş durky, saz. Çünki Didaryň, Gurbanberdiň bagşy sazanyna maşgalada dünýä inip gözüni açyp ilki göreni dutar, gyjak saz gurarlary. Dogrudan bu ýigitleriň kakasy türkmen bagşylarynyň saz mukamlaryna ýugurlan. Çağalaryny aýdym saz bilen kemale getiren ataň perzentläriniň saz älemine sary gadam urjagy aýdym hakykat. Recep Turdy halipa we onuň uly ogly Didar hemişe sungat söhbetdeşliginde. Olar hemişe bilelikde türgenleşýärler. Gyjagyň we dutaryň mukamy utgoşup ajaýyp aýdyma urlýar. Onda da halipalaryň biziň günlerimizde goýup giden halk aýdym sazlaryny dinlemeklik juda ýakymly. Takirın bildiğin veli, yenin şahı huan bilin. Yönlerim ağlarım veli, saçları son sülbülü. Ovanı yerim bilbili, örter seni pagan bile. Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyna Daňatar Öwetwadyna ýörüti sazçylyk mektebine belli halipalardan atam oğlumdan, Muhammed halipadan, Qurban-Nurly halipadan gowy tälimler aldyk. Olar hersiniň özüniň uğru boýunça sapak berdiler. Oň daşyndan kirişli saz gurallaryň perdeli görnüşleri we hem perdesiz görnüşleri we perdeli görnüşlere dutardan bilemezsoň perdeli görnüşleri hemmesinden bir azadyk başyma çykýar. Perdesiz saz gurallardan şu gyjak bilen kıvapdaşırak, skripka olsun, ut olsun, başka da violonçel saz guraly bolsun, onu kakılıp çalýan saz gurallardan var.
olardan özümüzü geleceğini hem pianinadan nota boyunca Olay elbette hukman suratda birinci navbatda öğrenýäňiz. pianina hemme sapan başından umumi fortepiano sagurallyk geçilýär, onu nota boyunca onu öwredilýär. Syhalyp çalynýan sagurallar, kakılıp çalynýan dutara, meňdeş bağlama, ut, kanon sagurallar olardan azajykdan başymyz. Gaboydan nähili iniňizden geçiribilýäňizmi? Gaboy men üflem çalynýan sagurallardan öwrenmedim. Inim Qur'an berdi, ol özü şoňa höwes edip, şo boýunça mekdebe oturup soňa galynamna özü aýdar neri. Gaboy saguraly esasan köpçüliklerin orkestrda ullanylýar, dogrymy? Gaboy saguraly üflem çalynýan saguralarna degişli. Üflem çalynýan saguralara iki topara bölünýär. Misden ýasalan üflem çalynýan saguralary, agaçdan ýasalan üflem çalynýan saguralar. Şolaň agaçdan ýasalan toporna degişli bolýar. Kakam öz galypasy ýa Gurbanazar Nureýew Daňatöre öz wadyna Türkmen döwlet ýönetim taşylyk mektebini okany, olam gaboy saguralyny okapdyr. Onu bize kakam aýdyp berdi, kakam şo saguraly çalýany özüm görüpdir. Şo gaboy sunutyny men uly höwes bilen alyp öwrendim. Daňatöre öz wadyna Türkmen döwlet ýönetim taşylyk mektebine menim şo gaboy saguralyny okuwa girdim. Şo taýyny guturup soň Maýakuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyny ýokary bilim aldım, ýene şo saguralyny. Hey pikirlenip gördüňizmi? Meselem näme şu wagtda çağılykdan gözüňizi açanyňyz bäri aýdym saat. Hemişe öýüňizde de aýdym saat ýanglanýan eken. Halipalar köp görýän eken ýeňizde ýem çağılykdan. Kakanyňyň halipalarym sebäp bolupdyr. Siziň aýdym saat ugrun saýlamagyňyzda. Pikirlenip gördüňizmi? Egerde aýdym saat ugrun saýlamadyk bolsaňyz haýsy ugrun saýlardyňyz? Ya bir başgarak ugru höwesiňiz bardymy çağakaňyz? Aýdym saatdan başga pikirlenmändirsiz. Gözümüzi açanymyzdan eşden. Ýöne beýlek iniňizde mali ugrun saýlapdyr. Olam Daňatöre öz wadynaky ýönetim taşylyk mektebini depurundan gutardylar. Urulup kakılıp çalynýan saguralardan. Soň öz ýoluny kakamendi şu hasapeti ýoluna höwes edýänidi. Onuň näme bir ýetginjek bir kemale gelen soň özleri haýsy ugur höwes edýän bolsa şoňa urup durýanda. Ol şoňşyp ýa-ni maliýe uruna gitdi. Onuň gaýdymam maliýe institutyny tarapy. Gördüm iki gelir halim akanlar. Aşığın almalar gelir halim akanlar. Onlar giden ay kimi tamam humay kimi. Yuri kaşların ay kimi gelir halim akanlar. Azal halim akanlar. Maşgala bayramçylyklaryňyzda üýşmenliňiz nähil geçirýäňiz? Maşgala bayramçylygyny üýşlep şadiýan pursatlarymyz kän bolýar. Aýdym saatly ýatlamalar kän, değişmelerimiz bilen gyzykly geçýär bayramçylyk. Çağa kaňyz gyzykly pursatlaryňyzy ýatlasaňyz. Çağa öýde kakam täze dutar alyp gelse, hemmemiz täze dutarda çalatymyz gelýärdi. Hemmeňizem saat çal bilýän ekeniňiz, onuň araňyzda bäsleşlik bolýadymy? So kakamyň çalanyny men çaljak bolýan, men çalanmam, inim çaljak bolýardanym bäsleşlik ýüze çykýar. Her bir symotda da şeýle, ýöne aýdym taşym oturuny bäsleşlik bolmasa ösüş bolmaýar. Ondan men gyjak saguralyny öwrenip başladym, ol Qurban berdim. Şonu menden galmajak bolup olam gyjak saguralyny öwrenýär. Goşmasa meňde şolan skripka saguralyny çalýar. Türkmen Milli Konserwatoriýasynda okamyzda da hem gyjak saguralyny, onuň goşmasa saguraly, skripka saguralyny öwrendim. Onu Qurban berdim. Şo öz ugru üflenip çalýan saguralar bolsa da şo bäsleşligiň netijesinde bularym şo
Gıjagam skripkanam salmagy öwrendiler. Hawa, ata-babalarymyz ata kesbi oglu halal diýipdirler. Kakazynyň kesbini dowam etdirýän diýdaryň berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne işi rowaç. Çünki döwrümizin eşreti, arkadagymyzyň türkmenstanlylaryň bagtyýar durmuşda ýaşamagy uğruna bitiren işleri her bir sungat ustadyna ilham, güýç berýär. Şeýdibem medeniýet we sungat işgärleri döwrümizden ruhlanýarlar. Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri Recep Dordobegenjew Türkmenistan betaraplygyň mekany atly ýylymyda şeýlerek tetlenýär. Her döwrüň öz owazy bolýar diýilýär. Onuň halipalardan biziň günlerimizde gelip ýeten aýdym sazlar hiç wagt unutulanok. Oşo öz döwrüne ýanglanan owazlar häzirki döwre goşulýardy, täzeçe uşgun bilen ýanglanýar. Ýöne häzirki döwrümiziň owadan bir şekli, bir suratkeşiň ajaýyp çekýän sungat eserine synýan bolsa, sazlardan aýdymçyňam gönün owazyna, elnäki senedine eýlenýärdi, kämil eser bolup ýüze çykýany. Häzirki döwrüň owazyny nähil beýan edýäňiz? Şu ýyl Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýyly. Gahrman arkadagymyz her bir ýyla özüne kybap at goýýarda. Döwrüň sesin goşaýmalla ýokman. Şoň üçin bir täze oglum bilen işledim. Nur Muhammed Anaýew diýip şoň sözlerine Türkmenistan beýtaraplygyň mekanyny täze aýdym işledik. Mukaddes toprağım gözümün nuri, mukaddes toprağım gözümün nuri, bir taraf nur bahtiyarlık diyarı. Gelin arkadağın täze şıgary, Türkmenistan bir taraflygyň mekany. Bar kurup gelen bahar rüyaları, yaşıl geyler sehraları, gülleri. Arkadağının tap aydın sözleri, Türkmenistan bir taraflygyň mekany. Recep Durdagaşy dutar senedini eline alan islenlik bir adamy görüňdi, eýem oň häsiýeti ýüzünde görünüp durýardy. Dutaryň özü öz bolşly, agraslyk, mehirlik, muhabbetlik içinden bir ör boyuna galýardy owazyň üstü bilen. Onuň dutar senedini kesip gäredilen adamlar gylyk häsiýetim edil şo dutara meňdeş bolup durýar. Diýjek bolýanym, siz bilenem helen berse gotaş bolup durýar. Onuň siz bilen telefon arkaly habarlaşamda da birli siziň häsiýetiňizde agraslygy duýdum. Bu şo saz guralyny kesip gäredinip hemişe siziň ýanyňyzda bolandan şeýlemi? Asal siziň häsiýetiňizde şeýle agraslyk barmy? Aýdym saz diýilýän adam täsir edýändir. Sebäbi sen köpçülik bilen iş salşaň, toýa-toňma barýan, sen özüňi nähil alyp barmalygyny halipalan öwredýär-de. Olam şoň ýaly bol ne owada çağalara öwredýärdik-de. Şu çağalara öwredýär bolýan plan edip salam berdiýem-de, ýöne o adamlar gelip şu bagşy taňa gatlayan çağalan salam berişim üýtgeşik diýerdiler-de. Onuň menem degişip aý üýtgeşik salama berdiýem akdiýana. Ýok, şolaň salam berişi bir hili bir Ullu kanadam ýaly. Ullu adam ýaly, şolar ýaly baýdýar. Ýoksa çağa da boldy. Çağalara näme? Sen diňe gowudatlar öwredýäň-de, onu alyp götüren çağa agras bolmaly bolýar-da. Olara da aýdýan, ine şu türkmenler mukaddes zat. Saçak, enata, edil şoň ýaly dutaram şolaň birdir diýip. Hemişe dutar saz guraly öýüň törüne goýulýar. Ya bolmasa eldegmez ýaly belendirek ýerde goýulýar. Şol dutaryň mukaddesligini çağalara düşünürsen, onuň çağa
Yeňil häsiýetde bolup bilen awal. Indi ogullaryňyz saat guralyny erkedýän aýratyn bir dürüjülük işgär hökmüne näil häsiýetlendirersiňiz? Yeňil häsiýet ýok bularda da. Şu adanyň ben bulara meni öýlüşikli, çağaly, suwaly, näde urak haklamam, kakam, taby beýlere kak diýilýärler. Onuň menem näde diýýär arasa köşegine ýerler bular diýeni bilen bolup berýän. Başta bellidir. Hayvulaki çağırın anni, diyek bilen duştu bellidir. Geleliğinin aktıklarıňyza. Aktıklarıňyz beşlik bilen okumagy görýär. Özüm öz aralarına beşleşlik esasyna diýdiňiz da. Diýmek ona siz bularyň okuwyna da, okuw ýagdaýyna da içgin seredýän bolmalylar. İçgin seret, oly. Bular her günde nämeden beşlik alan bolsa şonu her günde hasawat berýärler, goşgusyna aýdyp berýärler. Bular näme tutuş gyzykly waka da. Okuwa barsalaram, gelselerim, ýolda barýanam bolsa. Onuň bu çağalar bilen çağa ýaly bolup gürleşden bular gowy kabul edýär. Onu olar bize goşga aýdyp bermezmi? Salam edi mehmanlar, hoş geldiniz öyümüze. Korpara karşı aile bayramçılık gününe. Asman nurli, toprağı derli, çar yanı bağlı olacak mekan. Aytmire kap bu Türkmenistan. En küçülistan, indi gülistan. Pazarlar ösyan, olacak mekan. Aytmire kan bu Türkmenistan. Gül ülkemin paytagty gözer şäher Aşgabat, giýjen günnüzden ýakty baga bahar Aşgabat, gojaňda daglaryň, gowawsýar baglaryň, seyran eden çağlaryň, alhan berýär Aşgabat. Lawurdap ak daňlar atar, dübnü duşun Gülgülistan, aýdyn günden gözel şanly ülkem Türkmenistan. Çeşmeleriň, bulaklaryň şirin aýdym sady bilen, kanat açyp ösüp barýar gül watanyň ýazy bilen. Recep Turdaga, aktıklarınızın başarınıklarını dinledik. Joşup goşgularyny yerine ýetirdiler. Aktıklarınızda, çağılarınızda gowanmak, uzak ýyllap gowanmak nesip etsin. Bir arzuwlaryňyz eşdäýil, siziň maşgalaňyzda mehmançylykda bolmak bilen siz bilen yürekdeş söhbet etdik. Döwlet adamy sündür diýip gahrman arkadamyň şygary hakyky durmuşda görüp bilýär. Sebäbi her bir maşgalaň aladady gahrman arkadamyny şonu gurşap alýar. Ben gahrman arkadamyna janyň sar bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň elimdäme rawaj almagyny arzu edýär. Türkmenistan bir taraplygyň mekany ýylyna, Türkmenistan bir taraplygyna 25 ýylyň bayramçylygyň bosawasyna duramagy pursatdan peýdalanyp, tüýs ýüregimden hormatly prezidentimizi, gahrman arkadamyzy, bütün Türkmen halkymyzy gutlaýan, elimdäme şu ýurdumyz parahat bolup, gahrman arkadamyzyň saýasynda süýjü arzuwlarda, toýlarda ýaşamagy arzu edýän. Köp sağ olun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzuwlaryňyza goşulýar. Halipa hökümine hemişe toýdur bayramçylyklarymyzyň bedegi bolun. Toýlarda bayramçylykda da aýdym saatlaryň sesi belent ýanglansyn. Sizem öz şäherleriňizde gowanyp ýaşamagyňyzy arzu edýäs. Toýlar gutly bolsun. Saçaňyzyň bereket artsyn. Hemişe bizem siziň gapyňyzdan toý diýip gelelýän. Köp sağ olun. Ynha eziz watandaşlar, gepleşigimiziň şu gezekki sanyny Türkmenistanyň gahrmany Maýykuly we Adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Bagşyçylyk kafedrasynyň muallimi, Türkmenistanyň atgazanan medeniýet işgäri Bagşy Recep Turdabegençiň Agdaber döwletli maşgalasyna mehmançylykda bolduk. Şunun bilen gepleşigimizi geçirip gutarýar. Gepleşigimiziň ahyryna bizi bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak tutumly işleri mundan beýlägim rowaj alsyn. Arzuwlarymyz hiç wagt ýolladaşmasyn ediz diýleşler. Goýalaryň iň arzalan ýany, iň halan ýany ýetilmeli mendil barp etsin. Hoş sag bolun ediz diýleşler.